السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا حبيب الرحمن سيد الأكوان سندنا وشفيعنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وقرة عيوننا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس لما ندن طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله için محبت لنذ وأترشق لنذ ودعاء خير لنذ دين يولنا قدم لنذ آدم لنذ لطف كرم بلن قبول دبدا هم نذا İyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, Allah Tebaraka ve Teala dünya ahir saadet gününmek yüzü aklık versin inşallah. İnşallah pek Allah canın köklediğinden diyice rahmeten lil alemin server serdar alem bihter ve mihter olan Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişinden aydart inşallah. Geçen haftede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gadeti Abdullah 25 yaşında dünyadan geçti ve Amine gövresine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qaldı. Amine'nin gövresinde Resulullah'dan baqa bir ferişte gelip Amine'ye aydıptır. İnneki hamilti bi seyyidi hadihil ümmeh. Ey Amine, sen gövrenge şu ummatın en serveri başı var. Her vakti çağağını koyunda bir dua evredeyin şunu ayt. U'iduhu bil vahid min şerri kulli hasid. Bir Allah'a sığınayan şu çağı var arada. Her bir içigara görüp çilik etyen, her bir biderek adamın şerrinden Hudaý saklasın bir Allah'a sığınayanıp şu duanı es çağı bolanna. Oham çağı dünya gelenne on adına Muhammed daqarsın diýipdir. Şon ol yerde goýungy ewliýän hemme kişiň yerde insanly mahlukla goýungy ferişteli hemmesi bir ewliýän adamdy. Geçenki kitaplarda Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da on adı Ahmed, emma sen adına Ahmed ve Muhammed daqarsın sallallahu aleyhi ve sellem. Şey deyip de ferişte gidipdir. Amine heyranına olup qalıptır. Näme heyranına olmana? Amine gövresinde çağavadığını ihsas etmeyenmiş. Fakat özünün görüm güllerine, adet güllerini görüm görmeyen gövremde çağavar o deyip fakat şondan ihsas ediyadım diye Amine. Ama hiçbir ağırlık, narahati, uqim kemelip ya bir aza hiç das görmedim. Başka hamile gövreli denanlığın görüyen kıyınçılıklarını men görmedim diye. Oham dünya gelmeli giycesinde Husru Perviz ulukon bir sahtimani, ulukon bir kasrı var. Dünya boyunca bir mağuf ovadallıkta şol titreye. 14 tane sütuni yıkılıya. Ohum Husru Perviz anta tangta bolýa. Qadim Farsyň padyşahy. Sasani padyşalyň ahyrkyrak döwrelerinnäki. Ohum anta tangta bolýa. Ohum özüniň narahat bolanlygyny özüniň döwründäki wezir wekillerini belletmejek bolup
hey ýygnynyp ähmüm edip öz narahatlygyny belletmejek bolup bir näçe wezir wekillerini üýşürip otyqa oham habar gelýär. Ey padişah, 1000 ýyl bäri söndürülmäni saklap gelýän odumuz sönüpdir diýip. Hosro Perviz önküden meter aňta-taňta bolýar. Narahatysy artýar. İkisi de bir ýejede bolmagy, bir saqtymanyň 14 tane sütuny ýykylmagy we 1000 ýyl bäri söndürülmän saklap gelýän od lappa sönmegi. On şeýtirip habar gelende ulaqon bir ýanyna oturan alymlarynyň biri, bilimçileriniň biri aýdypdyr: "Ey padişah, men bir diş gördüm öten akşam" diýipdir. Men gören dişimşi dişimde kan dayaw diýele awadan atlar iýdine düşürüp iýdik gelýär. Aragyň dejili diýen suwundan geçip gelip biziň ýurdumyzda ýaýraýar diýipdir. Ohum bir padişahın pikirinden ne beter harap bolupdyr. Bu tahtymanyň, apartman, gasyryň suwlarynyň ýykylmagy, odun sönmegi, bir ulaqan bilimçi diýen adamlarynyň bizire diş görmegi, ohum näçe adamlar iýeripdir ýurdun näki we başga Suriýe tarapda, Şam tarapda heýwer alim Mesihi alimler we bolmasa şolardan soraň diýipde adamlary iýeripdir. Ohum o biler ahir bir alim ýaşulla bartdyrlar. Onda aýdypdyr bilen hemmeti ahir zaman Rasulur rahmetel lil alaminin dünýäge geljek alamaty hiç zat ýöne geçip bilmeýär. Bolmaly zat Allah Taalaň iýerjek zady geljeginiň alamaty daby diýipdir. Ve her hal sol dünýäge gelmeli gijesinde Qurayşyň Mekke-i Mükerremeň ulaqan adamlary Ka'baň ýanyna bararlaryna yeke ulaqan butlu dağda ýykylyberýär. Bu aňta-taňta bolýar bu Mekkeň adamlary da. Mahdumul İşanyň da diýänişi düşdi bir hoşluk jahana nusratyn görgeç Resul. Sernegun bolli sanamlar lum'atyn görgeç Resul. Kulli alem bolli iqrar sünnetin görgeç Resul. Rahe zulmet boldi rawşan ayadyn görgeç Resul. Taptı dowzakdan aman kim sohbetin görgeç Resul. Sernegun bolli sanamlar lum'atyn görgeç Resul. Sen bölük azajyk senden dünýä gelip gelmäke butlar hut ýykyldy diýdigi Mahdumul İşanyň aýdýanyşy. Be her hal şu güýje butlar ýykylyp Mekkeň adamlarda aňta-taňta bolupdyr. Amul Fil ýyly geçen hepde görrüňi geçdi. Ebrehe gelip Ka'be-i Muazzamany ýykjak bolup öýdi leşkeri 60 000 leşkeri bilen dargan ýyly. Amul Fil ýyly Rabiul Awwal aýyň 10-si döşemme güni erti döşemme diýiljek gün daňdan öňçe öýle ýazyň günlerinde we bir neçe ulamalaryň aýdyşyna ferwerdiň maada ýazyň deslapy aýyna Rabiul Awwal aýda öýle 10-sine döşemme gün daň atmaka alem jahany bitin bi ferhenklik, bi sawatlyk, jahil insanyň aňyrda bir ferhengi, ilmi, sawady bir etip düşen zamanyna rahmetel lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelýär. Göwe ketilje, sünnetlegilje ýöne Ämineň ýanyna göwegeneti Mamadi Waydamali Şafa diýen zenany barmyşdy. Eneti Ämine göwegeneti Şafa diýen zenany bolýar. İkisi de aýdýa, eneti de aýdýa, Şafa da aýdýa. Şol daňdan önçek Rasulullah dünýä gelenne bir hyalaty bolmadyk, belki şu otagy nur bir doli goýa otagyň içine asmannaky ýyldyzlar dökülen ýanyk boldy diýip aýdýar. Oham Ämine basym daň atyp deslap iň hoş boljagy kim? Abdul Muttalib ýaşuly qaqaty. Derrew adamy beripdir, Abdul Muttalibe habar beriň ýet ogluň boldy diýip. Oham ýortup Abdul Muttalibe habar beripdirler. Abdul Muttalib gelipdir. Hey wara hoş, odal gowur ýan Abdullah diýen oglundan bolan çağa, bir awadan çağa فأخذه عبد المطلب فدخل به الكعبة فقام يدعو الله عز وجل ويشكر له. عبد المطلب çağan alıp ýortup Ka'baga şin marıp Hudaýa şükür diýip doga edip öz bilýän dogalaryndan Hudaýy çağırıp doga etmäge durupdyr Abdul Muttalib. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağasy Ebu Leheb meni eşitipdir. Ki Abdullah diýen merhum bolan doganyň
bir çağası bolupdyr diýip. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geleni Ebu Leheb eşitip, Ebu Leheb, ey dostlar, Ebu Leheb, tebbet yede, Ebi Leheb, aňyrda bir zaňlar, aňyrda bir betbah, aňyrda bir Rasulullah'a mızahım, aňyrda bir eziyet beren, şeýle bir azawy bolansyň Allah Taala şonu özü dargady diýilen adam ha. Ýöne Rasulullah dünyaya gelende hoş bolup, Süveybe diýip bir qırnagy barmyşdyk, kenizi barmyşdyk, şoňa sen azat diýipdir, Muhammed dünyaya gelen bolsa diýipdir. Oham soňram Ebu Leheb dünýeden geçenden soňram Ebu Leheb'i görtdirle diýişde, ey Ebu Leheb näme ýagdaýda sen diýip. Ebu Leheb aýdypdyr, azaba düşdüm, cehenneme düşdüm diýipdir. Ýöne her düşenme ullerine barmaklamyň arasyndan suw çykýar, şondan sorup bir gönelýän diýipdir. Şol Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelende buuşluk edip hoş bolup şol bir qırnagy azat diýdim, şoň bereketi meni göwe berenak her düşenme uni barmağımın arasından suw çykýar diýipdir. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar, wagtiki kafir bolup dünýeden geçerligi qat'y adam, Hudaýyň laneti singen adam, Ebu Leheb Rasulullah'dan dünyaya gelende ýöne hoş bolanda şonu azabı cehennemin içinde ruhu vaqa azabı hoşluk şoňa bir bereketi Rasulullah'ın bereketi singen bolsa biz imanın içinde Rasulullah'dan elhamdülillah ummatynyň içinde biz Rasulullah'dan mehabbet edip salavat okuyup sünnetlerin riayet edip geçsek elbette Rasulullah'dan mehabbeti bol şefaati bol bereketi üstümizden yağacaktır. Ulukon qatı bir ders taş Ebu Leheb'in görürüňiz. Men süsüne tekrar etip durmayın. Sünnan ulukon görürüňiz Ebu Leheb'in görürüň. Bir kafir azawy adama şeýle Rasulullah'ın bereketi üstüne gelip duran bolsa, o da bir hoşlugyna bir ýanky ýetensen, kenizini azad edensen. Rasulullah janyň mehabbetini hem dilek edeýin Allah Taala'dan hem gaýym ýapşaýdy. Ve her hal adına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dakmalı veliye. Muhammed'den owadanrak, qawirak adynamy Ahmed. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 500'den kan adı vardır musulman dogallar. Bir neçe ulamalar yeke sanapdyrlar, 500'den getirip goýupdyrlar Rasulullah'ın adyny. Subulul Huda diýen kitapda we bir neçe kitaplarda yeke sanap ketýär. Huruf alefbaýydy. Iň behterin ady Ahmed, yerde öňde öwülýän we Allah Taala'ny behterin formasyna öwýän bir mahluk diýiligi. Ondan soňra ady Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Odalla Amine aýtýa Abdulmuttaliba gowranda gelip maňa bir ferişte aýdyp gitdi, şu dünýä gelse adyna Muhammed diýip. Oham Abdulmuttalib de bolýa, şonu da garşy aýdýa. Ulamalar aýdýa, dikkat edin şu wurdyň. Tamam öňkü peýgamberler aýdyp gidipdir. Şu ahyrky peýgamberin ady Ahmed boljak diýip. Hop, inni geň zatçy taýy, ýani keramet, ýani bir kudret, ýani bir mucize, ýeriň ýüzünde, taryhy beşerde Hazreti Adamdan ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın ady Ahmed diýdi. Şunu Hudaý Taala saklapdyr, hiç kimin diline ýüregine ijazat bermeýändir oglunyň adyny Ahmed diýip. Awwelin Ahmed diýilen inni meselen Tewratda we ahyrky peýgamberiň ady Ahmed boljak, İncilde we ahyrky peýgamberiň ady Ahmed boljak. Hala we adam ol oglunyň adyny Ahmed diýipmanlar, meselen kella wara bolsa, şaýat biziň oglumuz peýgamber bolsun diýip. Emma hiç bir adam tuli taryhy beşerde oglunyň adyny Ahmed diýmek ne kellesine, ne ýüregine, ne diline gelipdir. Awwelin Ahmed diýilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir de elbette Rasulullah janyň mucizelerinden. Hulasa dünya gelen gününde öylerrak iş vatikalı bir Yahudi alim adam aydiye ولد هذه الليلة النبي هذه الأمة هل ولد فيكم مولود Mekkan adamlarının yanına otika ey Hudaý Taala şeýle açyk etip goýupdyr öňkü peýgamberlerin kitaplarynda falan gün, falan jyry, falan tüýsli, falan şekilli peýgamber geljek diýip yeke açyk bolmaly. Hulasa şu düşenme gün öýlen bir Yahudi alim aýdypdyr. Şon ahir zaman peýgamber dünýä gelen bolmaly diýipdir. Biziň bilişimde wara diýipdir. O Mekkan adamlary
Yok bun Mekke'de çağı dünya gelen ak deyipdirli. Häzir eşten akla. Ohum bu adamla öýlerine warallarına aýdypdyrlar. Şun çağı bolmaýşy Mekke'de çağı dünya geldimi deyipdirli. Onu öýde denany oglan uşaklar eşitdirli. Havva Abdülmuttalib'in Abdullah diýen oglundan Muhammed diýen çağı dünya geldi diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum bu adamla soňra şol Yahudi alymyň ýanyna bar aýdypdyrlar. Bir çağı dünya gelipdir diýip. Yahudi alim adamla bilen şunu ýort gaýdypdyr. Men görmeli bolýan diýipdir. Ahir zaman peýgamberi şo diýipdir. Oham gelip ýüzüni gözläpdir. Derrew Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çağany beýle gowrakana arkasyny gözläpdir. Näme üçin? Şon arkasynda iki berişiniň arasynda ahir zaman peýgamberiň möhri bar. Mohr goraglar arkasynda. Bir kepteriň ýymatkasy ýanyk tüňgertirende Resulullah janyň arkasynda barmyşdy. Şol qatan faqat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasynda bar. Ohum ol Yahudi alim gele kana Resulullah janyň arkasyny gözläpdir. Görse arkasynda tüňgerip çykdyran özünden gidip ýykylypdyr ýa Yahudi. Ohum huşdan gelenne türkmen aýňally diýe. Aýňalanna açylanna ohum aýdypdyr da. Yahbujul habaru ila'l meşriqi wal maghrib. Mun peýgamberligi basymjak ýeriň ýüzüne ýaýra diýipdir. Mun peýgamberligi günnogor gün masara ýaýrajak peýgamberşi diýipdir da. Bi her hal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya gelip Medine-i Münewwerede, Mekke-i Mükerreme'de, Şam'da, Suriye'de, ol Bizans, Rum tarapda tamam Mesihi Yahudi alimleri gurruna tiyan bolmaly. Şu illem Resul ahirki zaman peýgamber dünya gelen gülleri dünya gelmelidir. Gelimi kan habaryňyz barmy diýip zol gurrun bolýanmyşdyk da. Çağa dünya geldi. Awwelin emdiren kim? Amine özüniň enesi. İkilenji emdiren Süweybe diýen ana. Süweybe. Göbegen eti kim? Şafa. Götürüp saklayan kim? Bereket. Üçüncü emdirjeklen ana Halima. Näme taýfadan? Sagt diýen taýfadan. Bir ilmi lahazdan fikretden görün. Allah Taala'nın kudretine döneyin. Muni görün enesinin adı Amine. Amine eminnen ýelýär rahatlyk diýdi. Emdirenin adı Süweybe. Padaş diýdi, sogap diýdi. Mun adyny verdi. Götürüp saklap güldürýäniň ady Bereket. Zenanaň ady. Mun adyny verdi. Soňram inni emdirjekden ana Halima. Halima diýdi, mehriban diýdi. Haýsy taýfadan? Beni Sa'd diýdi, gönünen taýfa diýdi. Göbegen etiniň ady näme? Şafa. Zenanaň ady Şafa. 5 zenana haýsy bir ýeriniň adyny tutsaň, Bereket, Sogap, Şafa, Halima, mehriban, gönünen şu atlar Hudaý Taala el kudreti bilen nezmedip goýupdyrda. Be her hal Araplaryň bir adaty barmyş. Çağı dünya gelse, tabiatin içinde ulalsın, tabiatda ulalsa, şarwada ulalsa dayaw bolýar diýen pikri barmyş ki elbetde şu mahalla bilimli alim danışman rawanşynaslyň aýtýan qat'an nazary bir çağı şäherde ulalandan şarwada tabiatda ulalsa hem dayaw keplemeni ökde hem bir tarapdan deren tisuş bahuş bolýar diýip de bir nazarla ba elbetde. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de emdirýän denanalary gözleşýärler. Her ýerden owalardan, çarwalardan emdirýän denanalar gelýänmiş. Mekke-i Mükerreme'den çağılar alyp gitýänmişler. Inni göreýin Halime-i Sa'diye Resulullah zany üçlenji emdirjek denanaň özü urrun merýe özünden naklady baýdaýyn.